Salam sagman ötürseňizmi? Kommentariýalaryň arasynda näme üçin sapak 45 minut dowam edýär diýip soraw ýöze çykdy. Menem şu sorawa jogap berjek bolaýyn. İlki bilen meni gyzyklandyran haýsy ýurtda çağalar iň az okuýar. Ýani okuw günleri sany boýunça iň az okuyan çağalar Belgiýada, Irlandiýada, Kiprda, Fransiýada we Portugaliýa ýaly ýurtlarda ýaşaýar. Haýsy ýurtda iň uzak dowam edýän sapaklar? Birinji ýerde Hytaýda. Hytaýda 1,5 saat okuýar çağalar, ýagny 90 minut. Ara kesmesi 10 minut. İkinji ýerde Kanada. Kanadada 85 minut dowam edýär sapak. Ýöne o taýdaky çağalar hepde 5 gün okuýar. Hemde 5-nji gün gysga sapak görünçli gidýär. Kän sapak goýulanok. Ýani haýsy ýurtlarda biziňki ýalar 45 minut dowam edýär. Germaniýada hem de Izrail'de 45 minut dowam edýär sapak. Ýöne o sapaklar 2-den oýulýar. Meselem bir dersde 2 saat okudylýar. Matematikadan 2 sapak, kimiýadan 2 sapak we şoňa meňdeş. Izrail'däki çağalar öýlen 16:00 çelli okuwda bolýar. Ondan soň boşaýa öýüne aýdýar. Ýani Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna 45 minut dowam edýär. Ara kesmesi 5 minut. Koreýada biziňki ýaly 45 minut. Ýöne olar okuw ýyly, meselem biziňki 1-nji sentýabrda başlanda, olarda martda başlanýar we okuwun 1-nji ýarymy iýulyň ortalarynda çere dowam edýär we okuwun 2-nji ýarymy awgustyň aýagynda başlanýar we fevralyň başyna çere dowam edýär. Ýagny näme üçin 45 minut? Nireden çykdy şu 45 minut ýene-de? Taliplaryň ýadawlyk döwrüniň 46-njy minutda başlanýanyny esaslanyp, Beýik didaktika kitabynyň awtory Jan Amos Komenski, Çehiýaly mugallim, humanist, ýazyjy öz sapaklaryny 40-45 minut dowam edip başlapdyr. Ýene-de gaýtylýan 46-njy minutda çağa ýadaw guraýar. We mugallim näme ýetişmeli şu 45 minutyň dowamyny täze temany düşündirmeli, soraw boýunça jogap bermeli, onu berkitmeli we berilýän üýüşi düşündirip bermeli. Sag bolun, sagman oturuň.